Men bu boş gıymay Türkiye Respublikasyna gelip İstanbul'da aramızdan giden bir neçe vatandaş oğlumuzun vatandaş dogalymyzyň hatyrysyna ýagty ýadygarlygyna ýazdım. Oğlanlar Türk iline az wagtlyk myhman diýip ömürlük myhmany bolan oğlanlar ençe türkmenleriň ýürek bagyryna bitmejek ýarany salan oğlanlar ajy habar tesgendirdi hemmäni. Gara bulut gaply awally dünýäni Allahan bagyt dilen yarat insany kysmaty ters bolup dogan oğlanlar. Aýrylykda geçme gündüz geceler ýoluňyza bakandyrla ejeler balalar doganlar niçeler diýdelerini size diker oğlanlar. Bilýän çekmek zordur ölüm ýüküni ýerlerine gowuştursun her kimi jemläp aýralygyň ajy ýüküni gursogyna salyp giden oğlanlar.